Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne hurmat prezident bilen parasaty ýolbaşlygyna milli demokratiýamyzyň barha ruwaşanyanyň ýene bir aýdym ýüze çykmasynyň şahyady boljak. Bu saýrowlary taýýarlyk işleriniň çäklerini, dalaşgärliň saýrowçylar bilen geçirýän duşuklary işin häsiýeti eý bolýar. Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda saýrowlar geçirilene syýasy partiýalary, jemgyýetçilik birleşiklerini, Türkmenistanyň raýatlaryny, dalaşgärliň ýanylany adamlaryny, Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda wagty işlerini erkin geçirmek üçin edilýär. Saýlawçylar dalaşgärliň ýanylany adamlarynyň çykyşlary arkaly dalaşgärliň terjime halden giňden tanışmagda mümkinçilik alýar. Yurdumuzda bu mevsimi ýokary guramaçylyk hemde milli demokratiýamyza laýyklykda aýanlyk ýagdaýyna geçirmek maksat bilen ähli dalaşgärleri öz maksatnamalaryny halk köpçüligine wagt etmekde deň derejede mümkinçilikler hemde şertlerini dürdülýänini nygtyp bellemek gerek. Munyň özi demokratik ýürüliginiň dawarlanýanynyň aýdyň subutnamasy.